Assalamu alaikum, Türkmen Portal web saytımızın mehriban tomışçıları. Yer yüzünde yaşayan adamların köpüsünün dürlü uğurlara değişli maglumatları öğrenmegine, hatta öz borçlu durmuş yörülgösüne eýermegine täsir eden zatlaryň esaslarının nämedigini bilýäňizmi? Elbetde televizor. Muňa men özüm şaýa. Televizor hem de onun ekranyna nazarymyza biýihtiyar egleýän teleýaýlymlar adamzada köp zatlary öğretdi. Eýsem adamyň bilimlerini kämilleşdiren bu enjamyň döredilmeginiň sirri nämedik? Gelin onu bilelikde öwrenelik. Mehribanlar bu etleşigimizi ýörüýte siziň üçin. Dünyadaki almy texnik ösüşe giňden badalga beren zatlaryň biri televizordur. Televizor döretmek baradaky ideýany ilkinji bolup 1880-nji ýylda Rus alimy Porfiriy Bakhmetsev öňe süripdir. Ol adat suratlar jemleýän bir bitow enjamyň döretmegi, ýagny suratlary gerekleşdirip görkezmegi, maglumat almagyň täze görnüşini esaslandyryp biljekdigini tapdyr. Televizor enjamyny hakykat ýüzünde işlep taýýarlamak jemleşmesi bolsa, Nemes oýlap tapyjysy Paul Nipkowyň ady bilen baglanşylar. Ol 19-njy asyryň ahyrına mehanik taýdan düzülen selen elementiniň esasyna işleýän ilkinji awdal oýlap tapdy we bu täzelik soňlugy bilen ähli televizorlaryň döredilmegine esas bolup hyzmat etdi. Paul Nipkowyň döreden televizoryna aýlanýan deşikli uly disk bolup, ol şekilleri tapawutlandyrmaga ýardam edýär. Emma munyň üçin ýagtylyk energiýasy gerek bolupdyr. Şeýle de onu elektrik ulgama geçirmek wajyp meseleleriň biri bolupdyr. Ammuny bolsa 1888-nji ýylda Rus oýlap tapyjysy Aleksandr Stoletov iş ýüzünde amal edýär. Bu pikiri Rosenkem öz tejribelerini ösürüp kämilleşdiripdir. Şonuň üçin hem televizor anyk bir adam oýlap tapdy diýmek özi uly ýalňyşlykdyr. Bu işte ilkinjileriň hataryna telewiziýa adalgasyny ilkinji gedek ullanan Konstantin Persky, televizor ulanmağa patent alan Boris Rozin, hem de onun okuwçysy we häzirki zaman telewiziýasynyň ösüşine uly öz goşandyny goşan Vladimir Zvarikin dagynyň adyny agdamak bolar. Dünyada ilkinji bolup häzirki zaman televizoryny çalymdaş tele enjamy 1926-njy ýylda Logi Baird işläp düzdi, ýani oýlap tapdy. Onuň esas adlandyrylşy bolsa hereket edýän şekilleri ýetirmekdir, ýani şondan ibaretdir. Ol Nipkowyň mehanik esasly televizorynyň modelini kämilleşdirip, özüniň Baird brendli önüm bilen çykyş etdi. We tasdan 20-nji ýyllaryň 1-nji ýarymyna çelli televizor bazaryny eýläpdir diýsegem ýalňyşmak gerek. Dol derejede televizor diýip adlandyryp boljak, ýagny bolmaly ýaly zerur funksiýalary, mehanik işi we düwmeleri bolan köpsini özünde jemleýän elektron görnüşli hem de RCA sanly kabelli birinji enjam Zvarikin tarapyndan 1936-njy ýylda döredildi. Onuň esas üstünligi bolsa kineskopdur, ýagny has dakygy elektron şökleli turba bolupdyr. Ol elektrik signallary, renkli signallary öwrüpdir. Onda kolbanyň düýbüne düşmek bilen elektron luminoforyň şöklelenmegine täsir edýär. Şol televizorlaryň diagonaly 12-13 cm bolupdyr. Odal kunuslardan has tapawutlanan RCA TT5 harit nişanlı bu televizoryň köpçüliklerini satyna diňe 1939-njy ýylda başlamak başardy. Şol wagtda çelli öndürilen televizorlaryň ählisi gara ak renkli ýani çorna-beyaz renkindedir. Renkli televizorlaryň ilkinji nesli 40-njy ýyllaryň başlaryna dörep başlaýar. Olar üçin ýörüýte teleýaylym alyp görkezmäge niýetlenen trinoskop ulanypdyr. Has kämil nusxalaryň döredilmegi üçin 10 ýyldan gowrak wagt gerek bolup, olarda hem RCA kabellerinden peýdalanýardyr. Sowet Soýuzynyň naky ilkinji renkli televizor 50-nji ýyllaryň ortalaryna ulanşa goýup berilip we özgürçi simboliki mana eýe bolan radio, ýagny äle moşar diýen ad bilen adlandyrylýar. Komintern zavod tarapyndan öndürilen bu enjamlaryň käbir modellerini islenlik adam satyn alyp bilipdir. Ýuqa we teki televizorlar geçen asyryň 60-njy ýyllarynyň başlaryna öndürilip başlandy. Bu döwürde teleýaýlymlara tomuş etmek esasan Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna meşhur bolupdyr. Şonuň üçin hem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Chicago şäherine hatda ýörüýte sergi hem gurulapdyr. Ine şol ýerde hem täze döredilen televizorlar adamlaryň üntüni has özüne çekmege başladyr. Eýsem gara we ak renkden renkli suraty bolan isleg has artyk dämi? Hakykatdan hem özüňize haýsy gowy. Gara ak ýagny çorna-beyaz gowmy ýa-da häzirki zaman renkli suratlar görenip gowy. Köpma suratda kommentariýalaryňda bellek geçin. Anan martyňa ýöne 3D, ýagny 3D televizorlar döretmäge bolan ilkinji finanşyk 70-nji ýyllarda bolupdyr. Gödüňize gelýärmi? Emma welin adamlar bu tehnologiýany özleşdirýän şäherler 30-40 ýyla golay wagt gerek boldy. 3 ölçegli ýagny 3D televizorlar diňe 20-nji asyra qadam basylmagy bilen döredildi. Bu enjamlaryň ören täsirligi bir tarapdan has gyzyklandyrjy we üns çekiji bolsa, ikinji bir tarapdan olaryň bahasy ören gala saýdypdyr. Ortaňam olaryň has diň germe eýe bolmadygynyň sebäbi hem
qymmat bolalaryny bilen düşünmeli. Televizoryň häzirki döwürdäki iň bir ýörgüllü durlukdaky nusgalarynyň ýagtylyk şöhli düzüm bölekleri lumin renkli swetadiotlardyr. Olaryň esasyny ekrana LED ýa-da OLED ekranlar diýilýär. Bulardan başga da televizorlaryň görnüşleri bugünkü günde kosmik tezlik bilen özgertilýär. Olaryň görnüşleri şeýle bir köp gören hatda bir gepleşigiň dowamyna tanıştyryp ýa-da sanap geçmek mümkin. Mehriban ýerleşler televizorlaryň taryhy barada size ýetirmek bilen maglumatlarymyz we sizin üçin taýýarlanan videomy temelletdi. Şulardan ibaret video göňüňizden turan bolsa ökmat uratda kommentariýa ýazyn we dostlaryňyz bilen paýlaşyň, şeýle hem birje like goýun. Biz bolsa sizin bilen hoşlaşandyk. Näme üçin? Sebäbi Türkmen portal Elmydam online. Ýadyňyzdan çykarmaň we Elmydam biziň bilen galyň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.